artisti meşhur bagşymyz Hemra Rejepowa sag bolsun aýdýas. Indi häzir tanga çykmakak ýagşy şu ýerde men diýýär düşündim diýýär. Bir goşgy düzüpdir Hemra bagyşlap. Goşgy düzdüm diýdiň-ä şu. Ýa gel-a bir gün, bir gün diňle. Hemrajan, sungat älem ýetmegi arzuw edýän ha. Sesini açaý-da berdi. Diňe ýagşy mikrofony. Näme diýýär? Näme? Ynanamok diýýär, ynanamok diýýär. Hajy bilen Hemra bagşydyr, bagşy. Nätdi? Rabotaýym ýagşy, başga Rabotaýym, sag bol. Indi her setir bir kitap, Kerim Hally, Kerim Hally. Ýadamarsyň okap okap Kerim Hally, Kerim Hally. Aman. Sen barda gürrüň tamam dost. Nokatsyň. Begmyrat, na ruskom skazat on moý katta Bratmy? Brat dost. Brat. Sag boluň. 5 sekuntda 6000 manat pul gazanyp bilýäňiz. Näme etmek? Jennet ýurdumyzyň Jennet salonynyň TikTok sahypasyna goşulýaňyz, şu posty repost edýäňiz, laýk goýýaňyz, gapdaljygyna-da kommentariýa belleýäňiz. Iň owadan 3 kommentariýa sowgatlar bar. Üçünji ýere 1000 manat, ikinji ýere 2000 manat, birinji ýere 3000 manat baýragy bar. Konkurs noýabr aýynyň 30-na jemlener. Jennet salonyndan 5 düwmä basanyň üçin 6000 manat pul garaşýar. Rabotaýyn. Aha. Bol bol. Äk taýagam otap goýaýda. Taýak çyranam otap goýa. Her ýerine. Myrat sen näçe köp görýäň bilýäňmi? Bi hem gündiz molla, hem gije molla. Mydama gowy zatlar döretmek üçin ýolda. Ömrüň uzak bolsun jigim. Allah razy bolsun. Şul adam bar-a, şul adam ýöne bir şahyr däldir. Şuň şu töweregi bar ine, şu töwerekleri ine şeýle bir durşy bilen päkdir. Allajan şu kimden bir sapak alyp bolar diýilse, şul adamdan sapak alyp bolýan ynsandyr. Sebäbi esasy maksada düşünýär. Şu ýaşaýşyň maksady nämede? Ana şo zada düşünýär. Ilki bilen Allah, soň eje, kaka, dogan, gardaş, Watan, ähli zady ýerbe-ýer goýup bilýän adamda. Allajan başyň dik bolsun agamjan. Täze agamy men eýýäm Pesi 15 ýyllap tanaýandyryn. Hawa, ondan şeýle bir çagalary bar, tertipli çagalary bar. Hawa, olar meň jan ýaljak dostum, doganjyklarym. Hawa, men şoň üçin diýýän, durmuşda sapak alyp bolýar. Men şol adamyň diňe özüni daşyndan synlap men şul adam ýaly bolup bolsa, onda ýeňip bolýar durmuşy diýip bara şeýle bir hasap etdim-de. Allah razy bolsun. Öldürmek üçin ony ýaly Ýok, ýok, ýok. Ýok, ýok. Men şu wagt şu öz muşdaklaryma şu zady aýdasym geldi. Sebäbi diňe şu aňyrsyndan siz siziň nemäňizi, şygyrlaryňyzy diňleýändirler, okaýandyrlar. Ýöne hatda öz durmuşyňyz barada köp adam bilýän däldir. Şonuň üçin men ejeme nähili hormat goýýan bolsam, şul ynsan Öz ejesine ikesse edip goýýar. Ana, oňa hiç hili şübhe ýok-da. Hawa, bir bir zady bilýän-de, şu hawa, bir üstünlige ýetmek nähili kyn bolsa, şony saklap bilmek has ondanam kyny we nebsiňi şeýdip daňyp saklamak. Şul adam nebsini saklap bilýän adam-da. Allah razy bolsun. Janyň Men sag bolsun. mydama aýdýan, Myrat janyň, Ýagyz janyň, Begmyrat janyň, Kerim janyň goýýan zatlaryny görýän. Mydam begenýän, Allajan siz ýaly ýaşlaryň kän bolsun. Amin, amin. Başym gök direýär. Amin. Hudaýjan abat ýurdumyzda, Gahryman Arkadagly, Arkadagly Gahryman Serdarly ýurdumyzda diňe gowy günlerde didarlaşmak miýesser etsin jigim. Ýurdumyz abat bolsun. Allah razy bolsun Myratlarymyz agam. maksat tapsyn jigim. Allah razy bolsun. Allah razy bolsun agam. Sag bol.